Magnezi elementi ýygatda magnezi 24 gramy 78,16%, 25 10,11% we 26 gram 11,13% ýaly izotoplar bar. Ýani izotop diýmek protonlar meňdeş, massalar durly-durly. Oň ortaça atom massasyny hasaplan diýe. Umumyň aýdymyzda ortaça atom massasy 3-nikine malýas, ýagny 24'i şunun prosentine köpeltýäs. 78,16 bölmek 100. Edil şoň ýaly hersini massasyny prosentine köpeltip goşýas. Jogap 24,327 gram bolýar. Temamyz ýagtylyk barada. Biz ýagtylyk tizligi S bilen belleýäs. Fizikada da bar bu. Ve biz ýagtylygy şoň tolkun uzunlygy köpeltmegem ýygylgy, ýani frekuensi, buňa wavelength, buňa frekuensi. Ýani ýagtylygy biz şeýle hereket edýär, gözüňe getirýärse. Ne bärde şu nämäni aňladýar şoň üstüne duraly. Şu ýagtylygyň bölejikleri bolsa, tolkunlary bolsa, şu uzun aralykdan şu aralyga, ýa-da bolmasa şu aralykdan şu aralyga, ýa-da bolmasa şu aralykdan şu aralyga, üçden bir zat. Şoňa ýagtylygyň tolkun uzunlygy diýilýär. F harf bilen belenýän frekuensi näme diýilýär? Bu mysal üçin aýdaly ştaýdan ýagtylyk ştaýdan hereket edip başlasa, ştaýa gelende bir aýlaw bolýar. Ýagny bir ýokary galyp, şunu kesip aşağı beni ştaýa gelende bir aýlaw bolýar. Ve edil şoň ýaly gelip beni ştaýa gelse 2 aýlaw bolýar. Bu bize zat demek. Sekundda näçe aýlaw geçýär? Meselem aýdaly. Ştaýdan başlap ştaýa gelýänçe şu 6 sekundda barsyn. Aslında bu uzak wagt ýöne mysal hökmünde berýänler. 6 sekundda bolsa ştaýdan näçe aýlaw geçipdir? Ştaýa çen 1 aýlaw, şunun ştaýa çenem 2 aýlaw. Diýmek 2 aýlaw bölmegem 6 sekund. Ýagny 3'den 1 bolýar da başgaça. Diýmek 3'den 1 şunun ýygylgy, başgaça frekuensi diýip aýdaly. Umumy kesitlemesem aýlaw jem aýlaw bölmegem sekund. Bölmek ýa-da wagt diýip bilersiňiz da. Diýene bir formulamyz bar biziň bärde. Ýagny energiýa N, ýagny biz atomy birinji gatlyk, ikinji gatlyk, üçünji gatlyk diýip suratlandyrdyk. Bu n-nji gatlykdaky energiýasyny aňladýar. Bir atomyň 1 molun n-nji gatlykdaky energiýasy şuňa barat. Ýagny şuny 6 nol köpeltmek 10^23 köpeltsek şu çykýar. Bundan ýatlamaly bu alymdan çykaran formulasy. Ýagny -313,16 bölmek n kvadrat. Ýagny delta energiýadendir F bärde final, I bärde initial, ýagny soňky energiýa aýyrmak başdaky dengdir hf formulasy. Masalar üstünde hasy düşünürsiz bu arada. Aýdaly, ne meselem, birinji gatlykdaky energiýa 313,16 bölmek 1 kvadrat. İkinji gatlykdaky energiýa 313,16 bölmek 2 kvadrat. Yani ýokarysy ýitgän okdyň aşagdaky gatlyk sanlary ýitgeýär. 89-njy soruga geçelim. Vodorod atomynda 4-nji gatlykda 2-nji gatlyga elektron süýşse, onda çykan fotonlaryň energiýasyny hasaplan diýär. Ady B-de ýygylgyny hasaplan, ýani frekuensi diýdik. Tolkun uzunlygyny, biram elektromagnetik spektrdaky spektr aralygyny tapyň diýär. B. Ady anyň jogaby şu bolýar, ýagny delta energiýa formulamyz soňky aýyrmak başdaky diýdik. Soňky näme bolýar? Bärde 4-nji gatlykdan 2-nji gatlyga düşse, 4-nji gatlyk başdady, 2-nji gatlygym soňkydy. Yani bizim formulamyz bardy. 313,16 bölmek n kvadratdy. Bärde soňky gatlyk 2 bolan üçin 2 kvadraty 4 bolar. Başdaky gatlyk 4 bolan üçin 4 kvadraty 16 bolar. Bärde şunu bölüp görseňiz -78,14 bolar. Aýrýas -19,16 -58,18 kilokaloriya mol bolýar. Minus bärde şu energiýa bölünip çykdy, ýani egzotermikli.
Manin merýär daşy bölünip çykdy diýmekde. Ýyglygy näil hasaplayas? Ýene bir formulamyz bar biziň delta energiýa deňdir h köpeltmek f. Bu h bu ýatlamaly bir san, ýagny kemişelik san, ýatlamaly däl, bu tabliçalarda zatlarda, kitaplarda aslında berilýär. Şuýda h deňdirin çep tarapyna geçirsek, delta energiýa bölümü h frekuensi bolar, ýagny ýygylyk. Delta energiýany tapdyk. A-da bölýäsem h tabliçadan görýäs. 954 -14 şunu bölsegem şunça çykar, ýagny 6164 14 hertz bolar, ýagny sekundda bir. Diýmek hertz. S'de tolkun uzunluğu näil hasaplar? Başka taýpa geçen. Tolkun uzunluğu şu formulany hasaplanýardy, ýagny bizde şu tolkun uzunluğunu köpeltsek ýyglyga deňdir s'di. Şu f'n deňdirin sağ tarapyna geçirsek şu bolarda şu formulamyz. S'miz belli biziň ýaktylygyň tezligi. F'ni biz mundan öňküde tapdyk, ýagny şu 6164 14. Yerlerine goýýas berim. Tolkun uzunluğu şu bolýar. Metr bolýar. 10 nanometre geçsem 487. Nanometre näde geçýär metri? 10⁻9'a köpeltýäs. Ýagny şuda düşünüklirak bolsun. 10⁻9'a. 1 metr 10⁻9'a köpersek nanometr bolýar. Bärde näme elektromagnetik spektr tak aralygy. Ýagny 487 nanometr diýmek 400 bilen 700 nanometr aralyk bolýar. O da bize görünýän tolkun uzunlugy. Ýani biziň ähli görýän ýaktylyk aradaky uzunlugy, ýagny 400 bilen 700 metr, 700 nanometr aralyk. Indik sowra geçýär. Kukurt elementiniň elektron konfigurasiýasyny çyzyň. Bu da aňsatrak sowra, ýani kukurtyň ilk tabliçadan atom sanyny görýäňiz, tertip sanyny, şoňa görä elektron konfigurasiýasyny çyzýarmyz. SSP. Elektron konfigurasiýa boýunça men beýlek videolarymda bar. Görüp bilersiňiz. Oňusyna kän durjak däl. Indi elektron konfigurasiýaga görä period we gruppa sanyny tap bolýar da elementler. Aýdaly nämeli S bilen D bilen otursa elektron konfigurasiýanyň soňy şu B toparynyň elementleri diýmek. Eger S bilen P otursa ýa-da ýöne P otursa onda A toparynyň elementleri diýmek. B bilen A toparyny gysgaça men görkezip geçen periodik tabliçadan. Şu biziň periodik tabliçamyz. Ýagny A toparynyňky bir şutaýdan başlaýar 1A, 2A, bärsi 3A topar, 4A topar, 5A topar, 6A topar, 7A topar, 8A topar diýip gidýär. Şutaýdan 1 2 bärden 1B diýip başlamaýar da B topar tersine şu tarapdan başlaýar. 1B topar, 2B topar, şu 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, şu üçüsi bilelikde 8B bolýar ýagny. Demir, kobalt, nikel. Şu üçüsi aşaklygyna 8B toparynyň elementleri. İnternetten bu livescience.com şu saytyndan özüňiz hem görüp bilersiňiz. Demek şular A toparçylar, şu aralykdaklaryň B toparynyň elementleri bolýar. Aýtyp gelýär, aşagdaky elementleriň period sanyny we gruppa sanyny tapyň diýär. Birinci X14 tapalyň. X14 ilk elektron konfigurasiýasyny çyzýar. Şoňa görä de iň soňky sanlar şular üçler, şunun period sanyny aňladýar. Period diýmek ene bir durup geçeýin. Ene şeýlerken bolanda şu period bolýan şu birinci period, şu ikinci period, üçüncü period, 4, 5-nji period, 6-njy period, 7-nji period. Beýlelikden bolanda toparçalar kesilgen period bolýar. Indi X14 elektron konfigurasiýasy çyzýar. Iň soňky gatlagy ýagny 3 bolan üçin 3-nji periodda diýär we iň soňky
S bilen P'ni goşýar. Ýani 2 bilen 2 goşsak 4 bolar. 4 A toparçada P bilen otursa da A toparça bolýar. Ýani S P bilen otursa, S D bilen otursa B toparça bolýar. Diýmek A'myz 3-nji period we 4-nji A toparynda. Y19 bu da soňy 4 bilen oturupdyr. 4-nji period ve soňundaky 4'ün üstündäki elektron sany 1, diýmek 1A. Muňa näme üçin onu 4A diýdik? Sebäbinde soňdaky 3 iki sanyk 3 bolan üçin ikisiniň hem üstündäki elektronlaryny goşdyk, 2 bilen 2 4A boldy. Bärde 4'ün soňdaky 4-nji periodun üstünde bar ýok 1 tane elektron bar, şoň üçin 1A toplardy. Indi L25 bu näil hasaplaýar? Ýadyňyzda bolsa SD bilen otursa B toparçasyna degişildi. B toparçasy soňdaky tat alias 4-nji period bu. 4-nji period ve indi bir zady berk bilen soňdaky 4'ün diňe S'in üstündäki däl, esem D'nin üstündäki elektronlaryny goşýar. D toparçada 2 bilen 5 goşun 7 diýmek 7B toparynda. Şonu berk belländi. 25. Bu nähili? Soňy görşüňiz ýaly bärde de 4 bilen oturupdyr. 4-nji period. Diýmek soňunda näçe tane 4 bar? 2 tane 4 bar. Şu 2 4'ün üstündäki elektronlaryny goşarsa 5 bilen 2 goşsak 7 bolar ýagny. Diýmek soňy P bilen oturan üçin 7A topar bolar we 4-nji period bolar. Tabliçadan idarlap bular periody, grup, topar gabat gelýärmi? Meselem 14 tertip sany bilen bolan haýsy element, 25 haýsy element başlanýyş 35 bolmaly. Ýani şunu goşup görsek 35. S bilen S4 10, 12, 18, 20, 30, 35. Näşe insanky 35 bolmalydyr. Bärde ýalňyşlyk bolupdyr. Dowam edýär. Bu periodik tabliça ýaňamysyna durup geçdik. Şeýlelikden de toparlar diýdik. Belirtgen çatagam periodlar diýdik. 92-nji sorak. Vodorod atomynda 5-nji gatlykdan 2-nji gatlyga elektron süýse, onu çykan foton energiýasyny hasaplan. Bu da bundan ýanky soraklary meňzeş çöz geçipdik. A-da şu formulany hasaplaýar, ýagny soňky bölmek başdaky 5-nji gatlykdan 2-nji gatlyga süýse, ýagny 2-nji gatlygymyz soňky bolar, 5-nji gatlygymyz başdaky 25, ýagny energiýa nämedi? -313/1016 bölmek n kvadratdy. Bärde de enem gatlygy aňlady. -65/1019 çykýar. Ýyglygyny hasaplaň diýe, onuň şu formula delta energiýa HF formulasyny tapýar, ýagny energiýany tapdyk başda. H'miz bu. Bunu internetden hem gözläp tapyp bilersiňiz, ýani bu hemişelik. Bunu hiç yerden hasaplap çykarmadyk. Bunu aslında bize bermeli sorakda. Deňdirem. Şuýda biziň ýygylymyz çykdy. 3-nji tolkun uzunlygy diýe. Onuň şu formulany hasaplaýardyk. O da 434. 434-üm 400 bilen 700 nanometrik aralyk bolan üçin görünýän tolkun aralygy diýdik-de. Gysgaça bu ýanky soraga meňzeş bolan üçin kän üstünde durmadym. Ýadro reaksiýalary. Şeýle sorak berilen X, Y, Y, Z birleşmeler radio işçiň birleşmeler X, R bolsa radio işçiň birleşme däldi. Onda aşagdaky birleşmeler bar näme aýdylyp bilinär? X, Y, Y, Z birleşme radio işçiň birleşmeler diýär. Yani radyoaktiv diýdik-de. X, R bolsa radyoaktiv däl. Bu diýdigi X hem radyoaktiv element däl diýdigi, Z hem. R'de üçünde de radyoaktivlik ýok diýdigi.
Eger X de yok bolsa, Z de yok bolsa, şu hukman Y de bolmaly. Y de radioaktivlik bolsa, bütün birleşmeye de täsir edýär. Diýmek, onu biz näme aýtyp bileriz? Şuýda şu birleşme radioaktiv birleşme bolar. Yine de Y bar bolan ýere şu birleşme radioaktiv birleşme bolar. Şol ikisi radioaktiv birleşme, galanlary radioaktiv däl ýa-da radiation birleşmeleri däl. Diýip netije çykaryp bilerse, bize şu berilenlerden geçen. Radioaktiv reaksiyalar alfa, beta, gamma, pozitron, neutron şöhlelenmelerine misal getirin diýär. Ne bu alfa şöhlelenmesine misal, bu proton, neutron, beta şöhlelenmesine misal. Bu da beta şöhlelenmesine misal. Yani şu ikisi beta. Bu neutron, bu da proton. Gamma şöhlelenmesine misal. Neutron şöhlelenmesine misal. Beta. Bu da pozitron şöhlelenmesine misal. Yani şun bilen şun tapağı değil, berde minus 1 var, berde plus 1 var. Bu beta, bu aşağıda bolsa pozitron. Şu. Radioaktiv reaksiyalar näil düzgünme? Şu aşağıda protonlar goşýar, şolar deňdirin çep tarapy sag tarapa deň ýagny 84, 82 bilen kin goşsak 84, 206 bilen 4 goşsagam 210. Ýokarlaram deň bolmaly, aşaglaram deň. 94-nji sorag aňsat. 95-nji sorag. Uran 238, gurşun 236 geçmek üçin näçe alfa, näçe beta bölüm çykýar. İsteseňiz videony durdurup özüňiz hem seynaşyp bilersiňiz. Men gözün jogabyna geçýän. Yani 8 alfa ve 6 beta birleşmelerine bölünýär. İsteseňiz hatapla korup bilersiňiz. Yani 82 koşmak 2 16, 82 16 ni goşsaňyz 98 bolup, ondan 6 minus 1 minus 6 98 minus 6 nerden 92. Yani aşağılar denk çykýar da, ýokarlaram denk çykýar boş görseňiz. Aşağıdaky reaksiýany deňlen. Bu da aňsat. Aýdaly şu X bolsa 0 näçe goşanmady çep tarapyna deň, ýani 14 bilen 1 goşsak 15. Ondan 15 bolar. 28 ile 2 goşsak 30. Ondan 29 bolar. 29'da 1 goşsak 30 bolmaly. Indi soruňyz muňa ünsülen şöyle bolýar, ýani bismus elementiniň ýarsyny daramagy üçin 1 saat gidýän bolsa, onuň 64 gramyndan 4 saatdan soň näçe alar? Indi formula boýunça şu massa soňky galan massa m0 başdaky massa n ikincisindäki n, ýani n deňdir t bize berilen wagt bölmek ýarsyny dargamak üçin berilen wagt. İlk n tapaly, n deňdir bize berilen wagt näçe? 4 saatdan soň geçse näçe galar diýär. 4 şu bize berilen wagt 4 bölmek ýarsyny dargamak üçin berilen wagt 1 saat diýip berilipdir. 1 bölýär deňdir 4. Eni 4 tapdyk. Massa deňdir, massa başdakymyz näçe? 64 gram diýär başdakymyz, ýagny m0 64 gram bölmek 2, eniň ýerine de 4 tapdyk biz. 2-niň 4-nji derejesi 16, 64 16 bölsegem 4 gram bolar. Diýmek galan näçe galypdyr? 4 gram. Bärdide formulalar yerine goýaýmaly. Şondan jogap çykýar. Bärdide şol bir formula. Ýarsynyň dargama ömrü 5-27 bolsa, onuň 1 gramyndan 15-81 ýyl geçenden soň näçe galar? Formulamyz nämedi biziň? Massa deňdir başdaky massa, ýagny m0 1 gram. Ýa-da men bölmegem 2 üssü n. 2-niň n-nji derejesi ýa-da. Eni bilemizok. N näde hasaplaýardyk? N deňdir t
Yani bize berilen umum wagt 1581 ýyldan soň diye. 1581 bölmek. Ýarsynyň daramagy üçin näçe wagt gerek? Ýarsynyň dargamy ömrü 527 diye. 527. Yani 1581 527'e bölseňiz kalkulatorda 3 çykar. Eniň ýerine 3 goýsak deňdir 3. 2-niň 3-nji derejesi 8, 1 bölmek 8-den 0 125 bolar. Diýmek 15.181 ýa-ni 15 ýyldan soň 0,125 gram galýan ekende 1 gramdan. 99 sorag näýli? Radioaktiv elementiň ýarym dargamy ömrü 1690 ýyl. 5070 ýyldan soň näçe prosent galar diye. Bunu näme hasaplaýas? Ýyldan soň oň näçe prosenti dargar diye. Şu soragyň sören galar diye nokta dargar diye. Näçe prosenti galar? Şonu hasaplaýalyň biz. Başda aýdalyň M0 100% bolsun. Başda häli entek dargany. Soň M galsyn bölmegem 2N. Eni nädip hasaplaýardyk? Jemi geçen ýyl 5070 ýyl. Dan soň näçe diye. Şoňa bölýäsem ýarym dargamy ömrüm 1690. 5070 1690'a bölýäňiz. Kalkulatorda 3 bolýar. 2 eniň ýerine 3 goýsaňyz 8 bolar, ýagny 108'e bölseňiz 12,5 bolar. 12,5%. 12,5% dargaman galypdyr. Diýmek näçe dargandyr? 100'den 12'ni aýrýaňyz 87,5% dargan. Näçe prosenti dargar diye bize galar diýenok 87,5% dargar. Bize şu bize dargayan massas däldi, galan massasyny görkezýär. Şu bize başdaky massasyny görkezýär. Yani formuladaky zatlar dogry biliň we dogry ýerlerine goýunda. Şonda sonra säkel ütkerilip berilende de dogry çözeriňiz ýaly. En soňky soragyňy etjäs, ýani 100-nji sorag. Geli elementiniň ýadrosynda 2 proton we 2 neutron ýerleşen, onuň massasy 6,64 10⁻27 kilogram bolsa ýadrony saklayan energiýany hasaplaň diye. Bunu näme hasaplaýas? Şuňal soraglarda şu formula boýunça hasaplaýaňyz, ýagny delta energiýa deňdir delta m massa köpeltmek c kvadrat. C ýaktylygyň tezligi bu Einstein'ın formulasy. Delta m. Delta m näme hasaplaýaňyz? Şu bize berilen massa 6 şunça. Bize gelide näçe proton var? 2 proton, 2 neutron. 1 protonyň massasy şunça, 1 neutron şunça. Yani 1 proton şunça bolsa 2 köpeltýäs 2 san bolan üçin neutronum 2 köpeltýäs. We şular goşýas. Şu çykandanam şunu aýrýas 6,64. Şonda delta m çykýar. Onu c kvadrata köpeltýäs. Yani delta m 2 köpeltmek 1,67 10'si 67 265 10⁻27 goşmak 2 köpeltmek 1,67 265 birinji 495 soň 265 aýrýasam şundan 10⁻27 umum bolan üçin daşyny alypdyr da skopkan. Deňdirim delta m çykarýar şunça. Soňra çykan jogaby delta m köpeltýär ýaktylygyň tezliginiň kvadratyna. Deňdirim şunça çykýar. Bir atom üçin şunça joule gerek eken. Yani ýadrony saklayan. Birçe ýadrony saklayan. Onam 6,1023 Avogadro sanyna köpeltsek 1 mol atom saklayan ýadronyň güýjüni tapar. O da şunça 2,74 köpeltmek 10⁻12 joule bolýar.